Be, ýaman kyn sorag berdiň. Nähili adam ýok? Dokuzy düzüw adam ýok. Kämil adam ýok. Dokuzy düzüw adam ýok. Ýalňyşsyz. Hemme taraplaýyn bir kemçiliksiz adam ýok. Hökman bir adamyň kemçiligi bolaýmaly. Allany söýmeýän adam ýok. Enäni söýmeýän adam ýok. Perzendini söýmeýän adam ýok. Ýaryny söýmeýän adam ýok. Dört dörtlük hemme taraby dokuzy düzüw adam ýok bolaýmasa. Bilmedim. Hemme görnüşli, hemme sypatly adam bar. Hemmesindenem bar. Hemmesindenem bar. Ýok adam ýok. Aý, nähili adam ýok diýýär. Pulsuz adam ýok diýerler. Şeýle erbet adam ýok. Bar-aý, näme üçin ýok? Ýok diýýär-ow. Bolýa, ýok, hawa. Erbet adam ýok. Erbet adam ýok, hemmesi gowy. Hemmesinde kiçi gowluk bar, şo gowlugy görjek bolmaly-da. Aý, ony bilemok. On birden soň toýda adam ýok. Nähili adam ýok diýlende bir doly derejede kämil hökmünde hasap edýänler. Mysal üçin, bir adam özüniň hünärinde, alyp barýan işinde men şuň kämillik derejä Ýetdim diýlen düşünje bolmaly däl. Sebäbi durmuşda näçe ýaşasaň şonça-da öwrenmeli. Soraglyga çyt git jogapdyr. Idealny adam ýok. Aý hemme taraplaýyn adam ýok. Indiwidualny, indiwidualny adam ýok. Bir kemsiz adam Meň ýok. pikirimçe. Nähili adam ýok? Ýalňyşsyz adam ýok. Gurbanş, nähili adam ýok? Ýalňyşsyz adam ýok.